Yani aslında da var ya şol edil şol maskarabaz diýmem bolan. Yo, maskarabaz deyip men sana kärän aýtdym da ilki kärän maskarabaz. Näme hokkabaz näme bolýar? Yo, hokkabaz zat gitmeden halip o beýle gitme ýöne prosto ýöne diýen sözüm aýdýany ýatda ýany gerek geldi şu taýda. O ne ýaşymyň adam otyr, ne ýaşymyň adam görüp maskara. O taýda men hiç il maskara bolamok ýöne özüňiz bir geli alyp ýüzüne basyp bol bitdi. Bolýar, men özümden çağırdymy seni gepleşe. Men diýdim tomoşaçylar çağırýar diýdim. Maňa bara, maňa siziň dörejiliňiz bolýar, ýaşy näme kabul etdi de. Sen dörejiliň, sen çykarýan waýynyň ol beýle müňüllenam gerek däl. Ýöne tomoşaçylar haýsy edenden çağırýan. Ay bolup durany görýämde tomoşaçylar haýsy edýän bolsa tomoşaçylara gerek de şoda düşünýärmi? Gerek bolança çağırýanlar diýip. O tomoşaçylar sen muşdoklama, men muşdokla. Müňüllen gerek geldi. Maňa gerek däl şol tomoşaçylar gerek adamlar. Gerekmiş müňüllen sen gelipmesin maňa. 2 mur ýaşyny. Görýän bar o, sen tomoşaçylaň görýär, sen muşdoklaň görýär. Men muşdoklamam näme değişmelem görýär. Sen değişmelende näme bar? Mani barmy? Mani näme? Yo, ýa-şa hakykat. Ýöne, sen ol. Yo, sen näme arkada? Yo, men arkada. Men mara adam haýsy toýdur kowullyňyz näme zat diýenler. O şov dost. Bolum şov. Näme o maskara bolýan bolan gelen. Ne o maskara bolýan. Ne şu gelin maskara mı sen şu var? Yo, gelin maskara. Ne o bolýar mı sana güldürme gerek. Yo, Halipa. Yo. Yo, men bir munç Halipa. Aslında bir munç olala. Ya Şivara. Neme oturmayın ne Halipa. Viki. Güldürme gerek ya olsam güldürme. Davam besleşim ya Viki nefsim bir az demedi ayna. Halipa Evet, Murat. Näme çekdikden bolýar mı? Yok. Näme derli? Son arkynça ýaýjy Halipa. Otyurkada Nura ýazyň dämi? Nurmelayev reştormadan haýsy diýip Murat geleýinni. Gel. Kazol. Amadım. Nura, ne edir şu taýyny gepleşmeden gyýytka beýanlayıp goýýar-da. Ana şu taýyny goýarsyňyz. Soňradan emmeler gulýalaplar gidiberer. Ýaşy şu aslında ýaşy näme şu beýtler gelip gökden şonu ýalaplar otyr. Yo, düşünýän. Düşünýän. Awa adam intriga dörtmek üçin bir. Intrigadan beter, ondan da gazyklanmadan beter. Öňe aýtdyk tesirler hakynda, internet ulgamyna edilýän gep gıýbatlar hakynda, ýöne şu ýerde bir durmuş tapagy bolsun diýdik-de. Häzir gyýytka beýanly edilýän Muratdan söýüşini ýalagadyp goýarys. Ya Murad ýaman nap ýadarlar, ya meni ýaman nap ýadarlar. Göräýmä hakykatdan hem Murada ulyn sylamady, mergenem kiçä hormat goýmady, görünüp duranlar diýerler. Ýadarlar. Aslynda onu görýän biz ýöne köşüni adamlara düşündirmek üçin daşyndan feredende açyk aýdym görünüp duran adam bolsa düýüne ýetmän, anana ýetmän plan dat diýmek bolýan däldir adamlar. Şol anana ýetmän, düýüne ýetmän bir zat aýtdym, töhmet bolýanlar türkmen halkyny ullukan günädir. Şonu durmuş tapa bolsun diýip adamlara näşe etdi. Muratcan sağ ol. Oňardan aýtyp bolam, aksiyonçylyk boýunça sana 5'lik.